Ahal vilayetinde häkimetler yerli ilatdan şol sandy telekeçilerden we çoponlardan sil suwundan ejir çeken nohur owatyna kömek berme üçin maddi goşan soraýar. Azatlygyň çeşmelerine görä häkimetler nohur owatyna gelen güýçli silin ekin meýdanlaryna maldarçylyga we jaýlara zeper ýetirenligini we olaryň kömege mätäşligini aýdýarlar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ahally çeşmelere görä maddi goşan goşmagy talep edýänler esatan güýç edaralarynyň işgärleri. Häzir kanun goruýjy işgärleriň bary işi çopanlaryň öwrü meýdanlaryna aýlanyp nohura fil geldi. Gaty kyn günne galdylar. Näme kömek edip bilseňiz ediňleyip mal soramak, goşumnaky mallar meniňki däl. Bul mallar ýokary wedipli adamlaryň maly. Men olardan sorap göreýin. Adyňyzy aýdyňlysam olar ýok, ýaşulary biýmeda etmedidi. Dip ahally ýaşaýjy gurrun berdi. Emma başga bir çopan öz goşunyna baran adamlaryň 2 sany goýnuny alyp gidenligini gurrun berdi. 11-nji awgustda ýurdun gün orta sebitlerinde bir näçe ilatly yer sil suwlaryndan ejir çekdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Ahal vilayatynyň Beherdin etrawynyň nohur we garawul geňeşliklerinde ýagan çabgalarda käbir binalaryň we ýaşaýyş çaýlarynyň ziýan çekenligini habar berdi. Bu tebii hadisanyň ýany telekeçilerden hem kömek bermek talep edilýär. Ahally çeşmeleriň ýene biri 13-nji awgustda şeýle gurrun berdi. Emkemi işgärleri önümçilik edýän telekeçilerden 5000 manat meçörüne kömek görmeklerini soraýarlar. Guruluşyk agyr tehnikasyna eýe bolan firmalardan tehnika uğradyp owa kömek görmek talep edilýär. Egerde tehnikany uğratmajak bolsaň, onda 10.000 manat pul vermeli edilýär. Telekeçiler nohura bärden tehnikamyzy äkedip getirmek üçin 10.000 manatdan kän pulumuz çykar diýip 10.000 manat bermäge razylaşýarlar. Guruluşyk garytlaryny satýan telekeçilere spisak ýazyp berip, olardan kraska, diýwar boýaw, agaç, sement we beýleki guruluşyk garytlaryny bermek arkaly kömek etmek talep edilýär. Dip ahally telekeçi gurrun berdi. Nohur we garawul owalarynda hepdäniň başynda bolan tebiigi betbagçylyk Türkmenistanyň häkimet wekilleri tarapyndan we döwlet mediasynda şu çakaçynly düýpden agzalmady. Bu tebii hadisanyň bolan güne sebitden gelip gowşan videolarda dağ eteginde yerleşýän nohur owasynda sil suwlarynyň joşup köçeleriň ugry bilen aşaklygyna tarap akaşyny görmek bolýar. Ýollarda galan käbir iri ulaglar tasyary biline çelini joşan suwuň aşagynda galdy. Häkimetler bu tebii hadisanyň hatda bolanlygyny açyk agzamakdan saklanýarka ilatan kömek soramagy yerli ýaşaýjylarda nägilelik döretdi. Häzir telekeçler nohura fil gelen videolar internet platformalaryna gördük we ozarklarynyň üýtgeşik ziýany görmedik. Kanun goruýjylar bizi talamakçy bolýany meňdeýär. Egerde ziýan hakykatdan hem uly bolan bolsa, näme üçin biziň prezidentimiz gynanç bildirip çykyş edenok. Mundan öň marada we lewapda güýçlü şemal gelip adamlaryň jaýlaryny ýykdy. Hatda ölüm ýetim boldy. Şonu da beýdip kömek soralmany diýerler. Dip ahally ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda adatdan daşary tebii hadisalar soňky ýyllarda esli köpeldi. Ýurdun dürli böleklerinde ýagynly, duzly, tozanly tupanlar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Suw joşkunlary döreýär we ýaşaýyş ýerleri sil batýar. Türkmen hökümeti tebii hadisalar barada açyk-açyk çykyş etmeýär. Döwlet media serişdeleri ilatyň durmuşyna we howpsuzlygyna günden-güne täsir edýän şeýle tebii ýagdaýlar we olaryň netijeleri barada habar bermeýär. Türkmenistan 2025-2026-njy okuw ýylyna 2 hepdeden gowrak wagt galyny Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine orta mekteplerde alınıp barýan taýýarlyk işini ýakynan esewan edýärler. Şeýle taýýarlyk çäreleriniň çäklerini Ahal vilayatynyň orta mekteplerine okuwçylar sınıflara bölünýäni bir näçe enatanyň sözlerine görä çağalar ala tuturýar. 5-nji, 12-nji sınıf aralygyndaky okuwçylar olaryň gelip çykan maşgallalarynyň maliýe hojalyk ýagdaýy nazarda tutulup A, B we C klaslara bölünýärler. Diýip adynyň efirde tutulmazyny soran enatlar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Meselem, bir okuwçynyň gelip çykan maşgalasy baý, guruply ýa-da guruprak bolsa, ol A sınıf ýazylýar. Aýdaly beýleki bir okuwçynyň enatasy ýakyn howsarlary harby we hukuk goraýjy edaralarda işleýän bolsa, onu ol basyn ýazylýar. Diýip olar mekteplerde göz görtüle ýol berilýän adalatsızlyga çyra tutýarlar.
Şeri bölünçükden habarly bir bilim işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim görüňdeşikde häzir kwotda mekteplerde okuwçylary sınıflara bölmek işleriniň alınıp barlyanyny tasdiklap degişli ölçekleriň vilayet we etrap bilim müdürlükleri tarapyndan dilden görkezme esasyna girdilýänini aýdýar. Yokardan teklip geldi. Ähli sınıflar gaýtadan düzülmeli. Bu çäreler durmuşa geçirilende okuwçylaryň hojalyk ýagdaýy, olaryň hosarlarynyň işleýän yerleri, wezipleri ýa-da olaryň jinaýat jogapkärçiligine çekilip çekilmänlikleri nazarda tutulýar. Diýip ahyrly Magarif işgär aýdýar. Bu ýagdaý enatalaryň garşylygyna sebäp bolýar. Olar okuwçy ýaşlaryň zehininiň, okuýup başarnyklarynyň hemde umuman sowatlylygyň sarpatynyň ýok ýerine hojalyklaryň maddi ýagdaýynyň ýa-da olaryň iýeleýän wezipeleriniň esasy kriteriýa hökmünde mugallimler tarapyndan ikrar edilmegini ýazgyrýarlar. Hususan C we D sınıflara ýazylýan çağlaryň enatalary bilim resmileri tarapyndan klasslaryň satyp çykarylmagynyň kabul ederliksiz bolanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar boýunça vilayet we etrap bilim müdürlüklerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Enatalar okuwçy ýaşlaryň mekteplerde ala tutulmagy bilen bagly tejribeleriň onsuz hem ýyllar boýy saklanyp galýanyny, ýöne soňky wakalar bilen bu ýagdaýyň has göz çykkyn şäsiýete eýe bolanyny aýdýarlar. Maddi ýagdaý pes bolan hojalyklaryň çağalary onsuz hem bilim bäsleşiklerini olimpiadalara gatnaşdyrylmaýardy. Diýip enatalar aýdýar. Bilim hünärmenleri mekteplerde okuwçylary gözgörtüri ala tutmak tejribesiniň çağa terbiýesine, olaryň kämil bilim alyp sagdyn ösmeklerine yaramaz täsir edýändigini, şeýle ýagdaýyň öwedini dolup bolmajak ýetkileri, açaçan kemsitmeleri ýol açýanyny aýdýarlar. Olar meselem mekteplerde uniformalaryň giýirilmegi ýaly talaplara salalanyp okuwly wagtlarynyň okuwçylaryň arasyna deňlik düşünjesini ýola goýmaga goşant goşýanlygyny, okuwçy ýaşlaryň gelip çykan maşgalalarynyň maddi ýagdaýyna garamazdan ähli okuwçylardan bir meňdeş okuwly wagtlaryny geýmegini talap edilmeginiň olarda deňlik, gyra deňlik duýgusyna goşant goşýanyny aýdýarlar. Şeýle maksatlardan uğur alıp mekteplerde okuwçylardan uniforma giymeklik talap edilýär. Hemeler deň hiç kimden artyk däl ýa-da kim däl, artykmaçlyk diňe kämil bilim sowat bilen ölçelýär diýilen düşünjeler goýulýar. Ýöne beýleki tarapdan olar hojalyklaryň maddi ýagdaýyna laýyklykda klasslara bölünse bu dogry bolmaz. Diýip Magarif hünärmen aýdýar. Türkmenistany tölegli hususy mekdepler kän bir ýörgünni bolman soň gorply hojuluklar ýa-da ýokary wezipelerde işleýän adamlar görnüşinden öz bala çağalaryny döwlet mekdeplerindäki A ýa-da B klasslary ýazdyryp oňmaly bolýarlar. Bilim hakyna Türkmenistanyň kanuny ýurtda özüniň okuýuplaryny we zehinini dogry amala aşyrmagyna her bir adamyň hukugynyň deň bolanyny aýdýar. Bu aralykda mekdeplerde alınıp barýan taýýarlyk işlerinden okuwçylaryň sınıflara bölünmeginden ýakynan habarly çeşmeler mugallimleriň arasyna düşewüntli hasaplanýan klass almak uğruna bäsleşigiň ýüze çykýanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda mugallimlik mertebesini belen tutýan bilim işgärleri özleriniň şeýle dawa jenjelere goşulmak istemýänliklerini oňarsalar az sanly tölegli mekteplerde ýa-da umuman başga pudokda ýa-da daşary ýurt döwletine işläp zähmet çekip gazanç etmegiň özleri üçin has amatly we awraýly bolanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Magarif işgärleriniň mezuri ähmetiň adat pidalarynyň birini öwrülmegi bilen pedagoglaryň okudýan okuwçylarynyň öňündäki awraýlarynyň barha pese gaçmagy dowam edýär diýip adatlygyň çeşmeleri habar berýär. Mugallimleriň din çalyşyk wagtyny ýa-da iş sagatlaryny başga dürli işlere çekilmegi olaryň diňe bir öýlerini kämilleşdirmeli wagtlaryny näl. Eýsem ada awraýlaryny hem ogurlaýar diýip anonimlik şertinde urlaşan pedagog adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ahallak habarçymyz 6 awgustda ýurdun umumy bilim berýän orta mekdepleriniň mugallimleriň resmi zähmet ruhsatlary wagtyny awgust aýynyň başyndan işe çykmaly edilendigini habar beren bolsa, Lewapda habarçymyz 10 awgustda Magarif saglyk işgärlerinden hakyny pagtaç tutmak üçin ýygnalýan hepdelik serişdeleriň möçberiniň bu ýyl esli ýokarlandyryljakdygyny habar berdi. Azatlygy welýän habarlar mektep mugallimlerining ýagdaýynyň ýurdun gowaçany beýleklere garanyna azyrak ekän sebitini balkanyna hem ören yaramazlaşýanlygyny işaret edýär. Günwatar sebitde habarçymyz bilen gurlaşan mugallimler din çalyşda bolmaklaryna garamazdan ekin meýdanlaryna çykyp gowaça çürtmeli bolýanlyklaryny aýtdylar. Çıkan kawturan soň ýyraçlaryň pagtanyň ýygymyna girişeriz. Aslynda mugallimleriň mertebesiniň şeýle depelenýän ýurduny
bilimli nesil niredeni bolsun. Deyip Balkanlı pedagog özünü söyleyen yurtlarda mektep molumlarının başka işlerde işlep öz islegini gadan jetmeginin hem gowurlayan zat därligini üns çekdi. Türkmenistanda mugallim dilini paýta ýygýan, köçer astalayan, çärelerde janyny pano götüreýän adam gödüňüne gelýär. Men 30 ýyl odal okudan mugallimlerimi görenimne häzirim hormat goýup hatda öňünden ýoluny kesibem geçmeýärin. Häzirki ýaşlar mugallimler bilen ýaka tutuşmakdan hem gaýtmaýarlar. Mugallimyň ne syýra hormaty galdy, ne sözü dinlenýär. Deyip azatlygyň söhbetde şaýtdy. Onuň sözlerine görä, inni özüni okudyan pedagogun gün yüzüne gelip, "Mollum, sen dün köçer assalap ýördiň. Hökümet näçe manat berdi? Gel, meniň hem öýümi uborket, pul berjek" diýip gülýän okuwçylar hem bar. Azatlygyň söhbetdeşleri ýurtda çuňlaşýan ykdysady kynçylyklaryň, aýlyklaryň derejesiniň, mollumlaryň ýagdaýyny ýyl-ýyldan pese gaçyrýanlygyny aýdýarlar. Aýlyk mollumlary işden boş wagtlaryny bazarlarda ýük düşürmek ýaly işlere çenli mezur edýär diýip Balkanna habarçymy bilen gurlaşan mollum aýtdy. Mugallimni awray bolmasa bilimli sowatly kadrlar çykmaz. Mugallimlaryň mertebesi esser döwrüne hem häzirki syýaly depelenmänni, inflasiýa bir ýandan, aýlyklaryň az bolmagy bir ýandan, galyberse sen otpuskadamyň parky ýok, döwlet seni işe çagyryp islen işine çekip bilýär. Deyip mollum kanunyny kepillendirilen 40 günlük diýinjini hakykatda alyp bilýän pedagoglaryň azalýanlygyny, Bilim Ministrliginiň näresmi dillen beren görkezmesi esasynda 30 günden soň ähli mollumyň işe çykmaly edilýänligini hem sözüne goşdy. Şeýle-de söhbetdeşlerimiz mollumlaryň zähmet haklarynyň kanunyny okadan sagatlaryna esaslanýanlygyny, olaryň sapakdan boş wagtlarynyň özlerini kolmalygyny aýtdylar. Mugallim käriniň aýratynlygy olara tölenýän zähmet haky okadýan sagadyna bagly bolmaly bolup durýar. Eger mugallim bir sagat okuwçy okatsa, onuň şol bir sagadyna hem hak tölenýär. Ol ertirden akşama çeline sınıp otağında oturan üçin pul tölenmeýär. Deyip bir pedagog bilim puwdagyny dowam edýän bir kanunçylygyň magar fişgärleriniň elini, yüregini işden soğudýanlygyny, işin hilini bolsa pese gaçyrýanlygyny öňe sürdi. Onuň sözlerine görä, okatmaly sapagy bolmasa-da mektep müdirleri mollumlaryň ýerden gelip sınıp otagyny, ýerine bolmagyny talep edýär. Ýagny mollumyň duşenme, çarşenme, anly günleri okatmaly sapaklary bolup, beýleki günlerde sapaklary bolmasa-da olar işde ýerine bolmaly diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Mollumlaryň zähmet ruhsady, iş sagatlary we sapakdan boş wagtlar wawatyny edilýän bir kanun talaplar aýdylmagyna görä, käkalatda öz hünärini berilen tejribeli mollumlaryň ahyryny mezur bolup bu işi terk etmegine hem alyp gelýär. Türkmenistanda iri şakly mallaryň kesele ýolugyp ölmegi bilen bagly ýagdaýlar dowam edýär. Malyň gyrylmagy köpçülikligiň häsiýete eý bolup, ýurduň dürli böleklerinde ýüz açykýar azatyň habarçylary we çeşmeleri Daşoğuz we Balkan vilayetlerinde dören ýagdaý barada habar berýärler. Hususy hojalyklarda we döwlet eýçiligindäki hojalyklarda sygyrlar virusdan haram ölýär diýip Daşoğuzly çeşmeler 12 awgustda habar berdi. Mallaryň diýersinde şänik şekildäki çiýişler döreýär, sygyrlar 10 günläp hirsat iýmän haram ölýär diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Daşoğuzda bu ýagdaý birnäçe aý bäri saklanýar, emma soňky döwürde köpölüp moňa sebäp bolýan ýokunç kesele garşy çäre we derman tapdyrmaýar diýip yerli çeşmeler bu mal hastalygynyň adamlary gorkudýanlygyny aýdýar. Bu günler sygyrlaryň eti tiz çüýräp ýetişýär we etini iýip bolmaýan derejä ýetýär diýip owa ýaşaýjy aýdýar. Ýene bir etrap ýaşaýjy şeýle gurrun berdi. Owa düşmän gapsyna bakýan 4 sygyryndan ýekejesi hem aman galmandyr. Ählisi haram öldü. Etraf veterinariýa gullugy we häkimlik tarapyndan, hatda döwlet tarapyndan bu kesele garşy görüşilmeýär. Hususan da Aktepe etrafında mallaryň haram ölmegi owa ilatyna agyr ykdysady zarba bolupdyr. Mallaryň tasýarsy gyrylypdyr. Bu döwlet ykdysadyýetyne täsir ýetirip biljek ziýany az epidemiýa meňdeýär. Mallary haram öldürýän ýokunçluk keseli içgini garamaly. Bolmany welaýatyň umuman ýyr mallarynyň ýarysy soňky 2 aýda öldü diýip owa hojalygy işgär aýdýar. Şeride çeşmeler Daşoğuz vilayetinde öndürilýän etiň tutuş ýurduň et üpçünçüligine uly goşan goşýanlygyna öňe çekerler. Emma soňky aýda Daşoğuzdan sygyrlaryň köp satyn alynmaýanlygyny belliýärler.
Yerli veterinariya işgärleri esasanam sığırlaryň ölmegine getirýän bu keselin nämedigini bilmeýänligini aýdarlar. Häkimetler bu problemany agdamýarlar we düşündürüş bermeýärler. Şol bir wagtda ilata ölen malyň etini satmazlyk barada duýduruş edýärler. Häkimlik näwelli kesel sebäpli haram ölen mallaryň etini satanlara uly jerime salynjakdygyny, hatda jenaýat işiniň açyljakdygyny duýdurýar. Ýöne bu mesele çözgüt tapyp bermeýär. Dip Daşowuzly maldar aýdýar. Azatlyk radiosu Daşowuz vilayatynyň häkimlik resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Daşowuzyň bazarlarynda şu günler sığır etiniň 1 kilogramy ortaça 115 manatdan satylýar. Yerli gödekçilik edaralary mallary diri wagtynda barlygdan geçirip soň soýmagy ruhsat berýän hem bolsa köpçülik sığır etini satyn almakdan gorkýar diýip Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler aýdýar. Adamlar gorkup diňe towuk etini satyn alýarlar, gaty gorkuly. Her gün adamlaryň öz öýlerinde zäherlenip başlandygyny eşitýäris diýip çeşme aýdýar. Yeni bir çeşme et almak ören hoply sanstansiya barlygy para bilen edilýär. Şonuň üçin adamlar bazarlardaky etin hiline ynanmagy goýdular, gaty gorkuly diýär. 4 awgustda Daşowuzda toýa gatnaşan adamlaryň köpçülikliň zäherlenmegi bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Görogly etrafynda bolan bu paçygaly ýagdaýda birnäçe ýüz adamyň zäherlenmegini yerli häkimetler etten görýärler diýip Azatlyň çeşmeleri 10 awgustda habar berdiler. Muny resmi taýdan tasdiklap bolmady. Balkan vilayatynda hem sığırlarda hastalyk hasap alınıpdyr. Balkanly çeşme Azatlyk radiosuna anonimlik şertinde şeýle gurrun berdi. Gallarwatda şu günler sığırlardaky hastalyk hasap alınıp başlandy. Ýöne köpdäl. Häzirden veterinariýa gullugy wagtynda görüşip mallarlar hem öz sığırlaryny karantin ýagdaýda saklap bilse uly ýetkilerden aman galarlar. Emma kesel sığırlara grip degen ýaly tiz ýaýraýar. Balkanly maldarlar hastalygyň nämedigini anyk bilmeýärler, emma ony ýokunç dalak keseline çalymdaş görýärler. Balkan vilayaty hem Türkmenistanyň maldarçylyk sebti hasaplanýar. Şu tomsyň başyndan beri ýurduň dürli böleklerinde mal hastalygy ýüze çykdy. Bu barada garaşsyz habar beriş çeşmeleriň şol sanda Azatlyk radiosynyň beren birnäçe maglumatyna türkmen häkimetleri tarapyndan hiç ýerli reaksiýa bildirilmedi. Şol bir wagtda raýatlar mallarynyň haram ölmeginden howatyrlanyp, diri mallaryny satmagy ýa-da olary soýup etini satmagy howlugýarlar. Pakrovskun goloyuna Rus öňe düşlügi Ukrainalylary howsala salýar. Ol soňky aýlarda Russiýanyň töweş meýdanynaky iň uly öňe düşlükleriniň biri bolup durýar. Ukraina üçin bolsa ters wagtda bolup geçýän ýagdaý. Geçen hepdeniň ahyrlaryny Rus goşunlary Demirgadykdan başda Dobropilya şäherçetiniň günogoruna ýerleşen Pakrovsk şäherini Ukrainanyň goranuşçylygyny böwüsdi. Harby analitikler şeýlede Ukraina we Rus açyk çeşme blogerlerine görä Rus birikmeleri Zaloty Kaladyas obasyny ele geçirip hemde Dobropilyadan Demirgadaga tarap uzap gidýän ikinji derejeli üpçünçülük ýoluny golaýlaşyp öňkü frontçylygyndan Demirgadaga tarap 17 kilometr çemesi öňe düşüpdir. Bu töweş meýdanynyň ölçeglerine görä ýagyrt uly öňe düşlük bolup durýar. Käbir açyk çeşme blogerleri Rus güýçläriniň değişli üpçünçülük ýoluny we owany eýem ele geçiren bolmaklarynyň hem ahmaldygyny aýdýarlar. Eger şeýle bolsa ondan gawa wastyna galýan Pakrovsk şäherine barýan üpçünçülük liniýalaryna has uly howp awanýar. Geçen hepde şäheriň günorta eteklerine Rus ýykynçy birikmeleri peýda bolupdyr. Olar şäher merkezinde ýerleşýän otly mendine tarap tüýüşip barýan ekeni. Ukrainanyň baş harby serkerdesi general Oleksandr Sirski 12 awgustda Telegramda paýlaşan postuny aňtuwa triatlarynyň käbir Ukrain pozisiýalarynyň aşyp geçenliklerini tasdiklady. Käbir toporlar birem ýok edildi. Galanlaryny hem ýok etmek işleri dowam edýär diýip ol beledi. Käbir tejribeli bölümçilerden ibaret toporlar bilen goranuş güýçlendirilýär. ABC prezidenti Donald Trump bilen Rus prezidenti Vladimir Putin'in Alyaskada 15 awgustda meýilleşdirilen ýüzbeýüz duşugynyň bosogosyny bolup geçýän ýetkiler aladalandyrýar, hatda howsala döredýär diýip ekspertler aýdýar. Trump bu duşda yer alys çalyşygyny öz içine alýan ulalaşygyň gazanylyp bilinjekdigini aýdýar. Egerde Ukrainlar çaltyk bilen ýagdaýy dikeltmeseler we Ruslarym has bir käpçylygy dolu böwüsmegi başarsalar, onu bu urşun has möhüm wakalarynyň biri bolup biler diýip Finlandiýaly ätiýaşdaky ofitser Garaguş toporatda açyk çeşme aň tugurmasynyň harby
analitigi Pasi Paroynen aýtdy. Köp zat Ukrainlaryň nähili gaýtawul berip biljegine bagly bolup durýar diýip ol belledi. Edir häzir kitap burada Pakrovskiň synmagy wagt meselesi bolup durýar diýip goloýdy Ukrainanyň front pozisiýalaryna aýlanyp gelen Polşaly harby analitik Konrad Muzika aýtdy. Ukrainlarda şäherde töweşeri eskirýüji ýok. Olarda şäherçäniň günorta böleklerini ruslaryň öňüni kesip gapdal manewrlary amala aşyrar ýaly güýç ýok diýip olaýdýar. Biz häzir megeremdiňe egleme hereketlerini mümkin boldugynyň ruslary has köp ýetkilere sezewar etmek tagarlarlaryny synlaýarys. Şäheri ýygyna gaýtaryp almak synançyklaryny däl diýip Muzika belledi. Ukrainanyň bir harby metbugy sekretary Rus Bewusmeler barada habarlary açaçan ret etdi. Ruslar kiçi toporlar arkaly goranyşyň birinji çodugynyň syzyp geçmek taktikalaryndan peýdalanýarlar. Bir topor adam ýetkilerine sezewar bolýarlar. Dobropilýanyň goloýunyna şeýle boldy diýip podpolkovnik Viktor Tregubov 12 Awgustda Facebookda paýlaşylan bir videoda aýtdy. Bir kiçi topor Ukrain pozisiýalaryna geçip biziň ýerdimizde gizlenmäge synanyşdy. Ýöne biziň ýaraly güýçlerimiz şeýle synanyşyklary ýyda serpikdirýär diýip ol belledi. Russiýanyň lehen goşun güýjüne we has köp ýaraglary eýe bolanyna garamazdan 1100 kilometr uzunlygy bolan front çodugy geçen gyşdan bäri ören ýuwaş tepkine tüýüşdi. Ukrainanyň söwüş meýdanyny innovasiýa mümkinçiligi, hususan dron söwüşleri Kiýewi, Irany öndürilýän kamikaze pilotly uçurlaryny köpden bäri garaşlyga alan Rus güýçlerinden sähel tapawutlandyrýar. Ýöne Russiýa Ukrainanyň tehnologiýa innovasiýalary bilen barabarlaşyp hem Ukrain dronlaryna päsgel berip bilen elektronik signal sowuculardan hem de signal sowuculardan sowulmagy başarýan fiber optik dronlardan peýdalanýar. Moskwa ganatly bombalardan peýdalanýar. Uçurlar has howpsuz ýerden bombalap biler ýaly, olar adaty agyr bombalaryň gaýtadan ýasalan ganatly görnüşlerinden peýdalanýarlar. Bu bombalar Ukrain garymlaryny we haraba binalarda yerleşen Ukrain pozisiýalaryny ýok edýär. Ruslaryň Ukrainanyň front çodugyny böwüsmekde peýdalanýan iň gany taktikalarynyň ýene birisi ýeňil ýaraglanan eskerleriň motosikllerde dronlardan gaçyp Ukrain pozisiýalaryndan aşmagy başarmagy we ýyzdan hüjüm etmegi bolup durýar. Motorly hüjümler has köp Rus ýetkilerini alyp gelse-de şeýle taktikalar netije berýär. Sebäbi Ukrainada garymlary gorar ýaly ýeterlik derejede esker ýok. Biz olary öldürmegi dowam etdirýäris, olar bolsa olary iýermegi dowam etdirýärler diýip Ukrainanyň 36-njy Harby deňiz brigadasynyň serkerdesi Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Ukraina gurulugyna gurrun berdi. Harby düzgünlemelerini taraplaryna laýyklykda özüni diňe tihi diýip tanıştyrdy. Eger olar bir ýerden geçip bileris öýseler destini eskerler iýerýärler. Bu edil garynjalaryň ulanýan taktikalaryny meňzeýär. Olar ol ýerde şekeriň bardygyny bilýärler we ählisi şol tarapy hereket edip başlaýarlar diýip ol belledi. Bu aralykda Ukraina esker ýetmeçiligini, hususan Guriyer goşunlaryny esker ýetmeçiligini başdan geçirýär.